Uf, Kerim nämesek gägäy hemme baran toy hyzmatlarymyz bizim joýumyza pula görä däl. Nämetjem bilen okuşy ýoluny giden ok hissat. Nämetjem bilen ok. Aýan gowlunyň aýdyny bar bolýar eljen adat etme. Hudaý be sataşdyrmaksa soňundan gorkadar akıl töhmetler gowdy, şonqa bar göräýli. Göräýli şonu. İnsan barjak ýerimizde şoda ýok ki, bizim toýumyz bolmaýar Kerim. Bolýar, şonam göräýli onu. Ýör, barlak görelim. Belki Hudaý gowsun getirir. Ýör Leyli, şularam göräýli. Ýör. Gokar. Buna ayın 19 kenne olmuş Osman diýilen çağın bedegler taýarmy? Aýyn taýyn başlygyny çykyp barýasyny. Bolýar, men firmamyň ýüzüni ýere salaýmyň. Ýok, ýok, aksaýyn bolýar baş. Anfaly bolayk. Wa aleykum assalam. Mümkinmi? Gelin geçin. Arkaýa geçin. Salamu aleykum ikinize de. Akbulut toy hyzmatlaryna hoş gördük sizi. Bizlik näme? Ağam bize kömek diýsem bolýar, haýyş diýsem bolýar. Gelin, näme hyzmat aýdyp oturuň. Maşgala müşmir aýtma. Bolýar. Seredin bagan biz toy etjek bolýar, çykdaýjymyzam gatykän, gyzyllydy, köýnekdi. Onuň insanyna biziň restorana götürmüş galmady. Palatka tutaýarlydyk da, olyň biziň elimizdäki budjete görä hiç hil palatka tapyp bilmedik. Ağam, biziň aýyn toqdyryň kelenleriniz. Onu siz daýanyp gelýärsiňiz. Akıl töhmetlери gowy kömek edýärler diýdiler. Şoňa geldik ağam, gaýraty da ýagdaý etişmedi. Garaz ýagdaýlarymyz şoň ýaldygan. Siziň pul budjetiniz näli? Näli ýagdaýda siz toy etjek bolýan? Maňa bir ýagdaýlaryňyzy aýtsaňyz. Bizim pul budjetimiz bir palatka däli ýarsyna ýetýär. Bizim tutmaly palatkamyzam 2 sanak gymyz. İkimiz goşulyşyp bir toy etjek bolýarsyň. Bilýärmiňiz? Men ençe mailler bäri adamly kömek edip gelen. Ýöne şumaňda çenli maňa sag bolsun aýdan ýokda. Sizin puluňyz ýarty palatka diýetmeýän bolsa, men size edip biljek kömegim ýok. Menden hiç öýke saklama. Bilýäňizmi dogan, siz öňüňize baraňyzda ejeňiz kalkaňyz bardyr, siziň toýuňyzy edip berenler, maşgalaňyzy goýup berenler. Ýöne gynansak da biziň ikimizem ýetim. Bizde ejede ýok. Bolýar kalkada eli, ýok. Allah'tan düşünür oturma. Bilmem. Barat, bayadan yok. Düşünmezler. Biz öz güýjümizde pul ýygnap toy etjek bolduk. Diňe molla toy edip palatkada sowjak bolduk dogan ýöne siz düşünmediňiz ýagdaýymyza. Bährit bolsun, bu da boljak işdir Allahan. Biziň hem ýolumyz açar bir gün. Sag bolun, bährit bolsun. Doğram, sağ ol. Yolum olsun. Bilýäňizmi? Siziň öýüňizde maşgalaňyz ejeňiz kalkamyz bardyr. Ýöne gynansak da biziň öýümizde olar ýarak takýar. Biz ýetim. Öz güýjümizde toy etjek bolýarys. O başyk çağırdım men. Ýanky-ýanyma gelen oglamyny gyýyp gördüm. Bar bakynjak şolary dolandyk. Bar başyk. Bağışlacıyım. Sizi başlık çağırıyor. Sağ ol, tamam. Geçin oturun. Birinjilene men sizden ötünç sorajak boldum. Edel bular ýaly ýagdaýyň bardygyny bilmeýärdim. Ondan biziň akbulut firmamyz, bedeglerimiz sizin hyzmatyňyzda. Ola bir ikinji bilen hem siz 2 san palatka koyup berin men. On pulny haçan ýagdaýyň bolany tölersiňiz. 2 san palatkada men firmamyň adynan sowgat oradaý münasip etdim. Sizin toýuňyzam edil hemme kişiň toýaly şowkuny geçer. Nesip bolsa men elimden gelen kömek ederim. Soň ýagdaýyňyz bolan güni, şatlygyny we şatlygyny meniň paýlaşyp hasaplaşarsyňyz bolma. Janyň sag bolsun, toýlaryňyz mutlu bolsun. Sag bolun, köp taňry alkasyn Allahan, Allah ýapkasyn şu eden kömeklerine oradaýmy. Ağam sağ ol, tanrı ömrüm olsun. Bagtly bolunjyň. Siz bagtly bolmana münasip juýut. Nesip bolsa toýuňyza da bararym. Taňry alkasyn köp sag bolun. Indi biz bu şatlyk pursatlarymyzy dostlarymyz bilen paýlaşalım. Paýlaşyň. Bagtly bolun Allah razı olsun. Arzularyňyzy et. Biň bagtly etmek ýaman gowkene. O başlık çağırıyor. Gene geç oturum. Gene. Keredam. Nesip edenden bugüne ayın 19'dy. Martyň 19'dy.
Inni te orada oturyança hemme gelen müşterilerimize toy etsinler, sadaka etsinler, bir gümmez alsalar, bir gümmez muht berýär, iki gümmez alsalar, iki gümmez muht berim, üçüň alsalar, üçüň muht berim. Hemem 150 mantyk minyony 100 manada düşürüm. Menem sowap kazanasym bile, kän sowap kazanasym bile. Bizim Akbulut firmamız hemme gerek belli bolmaly, hemme tanımaly, düşündiňmi? O hemme platformalarda, internet platformalarda goýan ýakyn belli. Bir gümmez alana, bir gümmez muht, iki gümmez alana, iki gümmez muht, 150 mantyk minyonam 100 manada diýen şonu şeyler. Bol hem işgärleri tawsyrdyň. Bola, mişiňle bolar. Olmaz. Şöyle sağ ol. Hava, şöyle yani Ece. Hava Ece. Ece, yıkacak mısın canım? Çana fırçamın. Duydum, kalka maşini ona kelim. Ana, kalka biz Bahadır ailesinden. Gene kalka var öyle. Ulan yok başka yerlere aylar görüştüreyim. Yarın bazen içine de aynen görürüm. Kurban neymiş ne ya? Sen berdi neymiş diyen? Sen Bahadır'da neymiş ne ya? Kim bu kıyır? Kurban kim bul? Yok haklı. Sen de iyi var. Ayalı bolyan ağayım ben. Sen kim bolyan? Sen ne emilir diyen? Men ayalı. Hakik hayal men bolyan ağayım. Sen kim bolyan? Sen iyi var. Konguluşur dedim ya sana. Hani kurban sen ayalım ayrıldı. Diydin ha bak geçmeyi ulan. Toya ders deyiptin ha. Dur haklı. Koşuş. Hem biraz düşündürecek men. Sen ne mi düşündürecek? Sen beni ayırılıp kasaya edip gördün mü? Utanan yok mu? Çağağımız mı? Utançlı, korku yok mu sen işlettin? Men sana bir zat dedim düşünmedin mi? Ne sen ulan gurlaşarak gurrum yok ne? Utan bolup dersin, utançlı, utan! Kurban bana düşündüren dadın gerek gel ayrıldı diyen ayalım. Şula kendine korkan yok mu sen? Şu vaatlar. Yanmıyor takar medyada. Bir bol görüşme var. Terede. Düğünden beri başlık çan ediyere. Yani 3 gün deyince alsa Novruz'un deyince alsa. Yani Novruz'un kutlamacağına bilyen. Ya da olmasa hem işleyem, oturumun sağaman nimeceğini bilyen. Ya önkü işleri yadına düşündür, bir edilmedik iş yadına düşündür. Bırak diyecektir ne ola böyüde boşa 3 gün. Yani şu ne ettin ay, ne ettin ay. Ya da işlerinde planat et, ya da işe geldiyen ol bu mümkün. Yani alam oğa düğünden beri. Ne diyeceğim bile bak. Bakar eden oylarlar ha. Telefonumda hem numaralar pozullu. Ya da olmasa telefonum soğuk açtı. Telefonum çalıştım. Şöyle bırak diyeydim bu kamayı. Niye tiyermiyorum işe var da baba. Niye de varıp çıkmalı diyenler o. Ayıkallığını da mazan etti ya.